Assalamu alaykum oglanlar, gyzlar. Gowum ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Gutlap bilersiňiz. Täze maşyna aldım, 21 Camry. Ana S-Class, S-da. Ne biz S-Class diýäs. Ýöne şuň Amerikadan gelenne diskasy legelli. Agdalamyzyň birinden aldım, Murat dostumuzdan. Daşar ýurtdaken alypdyr, dur hiç kim soranok. Ona aýtdy, satjak dedi. Maňa da kakras maşy gerekdi, tapyr tupur aldım. Alana berene nesip etsin Murat dostumuzdan pullun haýyr sapsyn. Bugün biz mar maşynalaryny näder aýlanar, soglanar, görers, bahaladar. Ekwador birerler gitsek diýen haýsy welaýatyň maşynalaryny edelim. Onam komentarda belä. Başlamak hakykatlyda oglanar amat we guýamyz bardyr Green Hill. 5 welaýatda satylýar, şu ýerde nomerler goýjak. Jaň edip dillerlere adresler alyň. Şu maşynada nesip bolsa intak gelenler ýagy çalşylmandyr. 530 Green Hill uýas, 530 çykanır Green Hill'in bir hepde olu çykanna. Inni täze maşyn sürýän agdalamyzam Green Hill goýup biler. Başlady ona nesip edenden. Dosaglaryňa maşyn çykardyk bu. Derdim XL Camry birden sorap görün. Ba bolsa hiç ildigim ýok diýler şu maşynada. Ablutsovka çala ýemşerer. Men win kody goýaýyn. Döwlen ne ýemşerer, ne döwlen Ablutsovka. Bamper zat hiç sat bolmadyk. Diňe şu Ablutsovkada kraska ba. Win kody oglanlar. Açyp çykýarym. Taýanjakda 5 kamera, JBL audio sistemi, panorama, korоче emma funksiýa bar. Alman sürmeli maşyny hiç çykdaýjak. Taýanjakda ana. Birjistan pakışkalar. Bu zatlar pakışkalar. Dosaglaryň kızana Ablutsovka çalşylar. Tak bamper öýdi. Tutuşam zavodskoy kraskasyna dur. Baha 22,5 diýä. Gyzykly bolsa, oglanlar aşagda nomerini goýjak, jaňlaşy beriň. Nagtlar diňe. Siýanyň ýerini tutup biljek maşynyň biri Kia Carnival. Dolap zor YouTube kanalda bardyr. Täzece zat edil Kia näme diýen? Siýana garanyňyzda baha amatlyrak çykýar. 2021 ýyly 4-nji aý. Açyp görüň. 27 diýdiň däme? $27,000. Häzir aňarda gibrit siýana da bar. Bu 3,5-dyr. 3,5 motor. Aňarda häzir gibrit siýana bar, onu hem häzir göreriz. Şeýle zat. Probegi 43,000 mil. Aňarda da şoň düşmany bar, o näçe çeker? Bäler monitory jeýlen ekeni. Men kod ýazyp çykarym, şo taýda komplektasiýa tam ýazylýandyr. Eng fula bilen SX Prestige dik gidenler. Knopka yapacağım. Yaptı. Carnival. Näme üçin şuna Carnival diýdiler? Ona maýdyk geçdim abzorda. Geçip görüp bilersiňiz oglanlar. Näde diska çygy, şu disk nodan öýren şu maşynyň. Ana. Kaçysywa ýagdaý mesele ýok, gatgowy Koreýanyň önümde. Häzir köpüýümüz Samsung kullanýas, mesele däl, LG, oşam mesele ýok. Hyundai Kia, ikisi bir kompaniýa. Ana häzir hem gibrit siýana, munam görers. Siýanamy ýa-da Carnival haýsym saýlardyňyz? Ana olanlar. Bu da şu maşynyň düşmany, konkurenti haýsym saýlardyňyz ana? Laboy özüň kene görýäs. Bular uje 2,5 gibrit diýler. Bular radnoy aga meňdiýär. Ana komentarda da dedim, win kod açyp görüň. Sady ýok da şu an. Diňe bahana 31 diýip 60,000 mille. Korоче ýük basyp sürüp görün ba. Men özüm gördüm, özüm bilýän. Elbetde elle bolýan şu ilkisi deneliň hemmesini aýrypdyr. Sürüp gör. Elbetde elle şu wagda diýär. Şu 5-6 aýdan bäri sürüp görükeni. Davolny pakaşdy. Elbetde häzir gatkan ýükleseň 2,5 eder mi? Elemçe deken adam. Ýöne serawno taýba. Hemmek şu ýük basyp ulanok da häzir men özüme iksany şu 31 aşy. Eyle ki 2019 modellerim şu bahadan badary, misal üçin şu baha çykanlary bar, gymmat. Ondan has ýyl täze zat alan gowy hadyen. Hem komentarda okman, pikirleriniz belläň.
Esim nomeram koydum. Ultu'da ayırdın mı abi? O RX. Aleyküm selam. RX 330. Köpekle soruyor şunu. Dögen yerini barladın oğlanlar, ondan sonra almalı. Hökman, şu RX'lan dögen yeri oluyor da. 13,5 deydi şu hatta. Ona da 2004'ün 6. ayı. Sizce şu aşağı tikiliptir. Kaptalıyor, ana şuya radyo koşuyor, şuya tikiliptir. Dayılan yani yeri. Probiyagına çekelim. Tarpiyada ervettel. Tarpiyada koy. Kalan yer radyo koşuyor, patalok saat, avat. 2 vadam 4 vadam bu. 2 vada. Pakrışkalar tədəcə, motor xarobko, qalan namuca. Esi bilen gurlaşayarsınız da. Ne için dedim? 10 yaş yarıma sattım da olunlar men şunga alak valuta yönü ol xas qıl yağdaydı o. Bak şu yadımda düşenler gönəm bir günlə satıldı da. Qata va saat olsa mesele yok şu. Koçuk moçuk var eken da şunu. Men sattım dönü daja bumperda da kraska yoktu da. Ya bumperda bağdı mı? Çok akıllı da öyle. Bu da işleyençi. Yani mankenlerle sep yani. Esim numaramı koydum. Kalandan öldüm. O can edin düşünsün hem radını. 24 model RX olanlar. Yani 2022'nin 10. ayı. O 23 tane, bir de 24 diye yani. Aslı 23 model şey. 21-22 ondan sonra dünya. Adı Wincode. Kanatkı. Baka $40,000 diye. Allah can hemen nesiyesin. Uysa şamit köş koyman var. Yani Brown salon, Rich salon hasa odan olayan iken karadan. Bizde Brown var da hayatımda düşen sattık. Kokulu atla yani var. Kim alsa nesiyesin olunur hemen nesiyesin. Sürmek beni alıp sürüp koydum o. Koy davolun maşinlarını sürüp koydum. Ama uluy diskalar, uluy bir açık var. Adı ba. Şol meselesi tak yönü şahırda yaşamı. Gatı o maşin. Onun iylak veylak gidecek olsan adam iylak diskanı alyanız. Şu RX'in öz arzan diskası var küçük. Onun hası yumuşak kolyan iylak veylak buradan. Atak bu maşinle iylak veylak gidilmeyeler şahır şimdi. 2-4 turbo motor geliyor bu. $40,000 diye yesem aşağıda da koyacak panoramadır. Wincode'dan açık görüm diyeceğim diye onu bakalım. Elantra görüyoruz. Renk uğurluktur. Bakada 12,5 diye. Ona da Wincode'umuz 21 yılı. Yazık görün ona. Matası odan ekene 96,000 mil. Monitör bakın küçürak yana bilen. Sağlam yandadım bir şol. Tak yönü rötel maşin. Corolla. Nedir Corolla da? Hyundai'dan Corolla Concurrent. Yine burada şu bir yemlenmedik mi? Şey bilip böyle yüz dıgır geliyendir. Yasalan bir kada. Saat öyle 100 tekki öyle. O da dıgır eken. Köyne maşinlarda şey parlayarlar. Buradan lifehack da o da. Eğer tağım isteler onu amda ederler ve onun yöne sera onu bilseniz o da. Şu an bizim bazarımızda köpelen maşin Ford Explorer Black Platinum üçlü eken motoru. Baka 25 dedin mi? 25. Rıçken motorunu. Wincode'dan berde bir kaçana. Açık görün hani. Geçenki komentaryalarda kapodan açık görküde onam görküde diyeniz de olan nedir? Hemme zat görküde olsam var 10 tane 5 tane maşin görüp bolýar. Sen maşin görüp bolmaya tamam bunlar vakt azmy gelýär 1 saatlyk tapır gidýär da. Şondan onun daşynan görküdüň şeyler äkýagdaý diýip onun kapoda özüňiz açyk görmeli bolsaňyz da. Tam ýyl täzelerde motor karobka problemi bolan oklay. Ya da değmeye, bir yıl təyədə da alsan şonsu qoy.
Wincode'da degim görünýär. No soň bärde de degip bilýär ya ikinji degimden bolup çykyp bilýär. Nesibeňe käwat bolýar da oda. Şu iki maşin klassa, iki tane konkurent, biri Forza, biri Corolla, haýsyn saýlardyňyz, katgasy ikisi birlikde dur. 13800, yok, aňarky 13800, bu da 13,5 diýär. Görelani, ikisi hem bir adamynky, şoň üçin bir nomer koydum. Ana Wincode. Ýyltäde de gowdatgyn Wincode atça, şakır şukur. 89.000 kilometrde goýupdyr. Mili ursaňyz näçe bolýar? Onam ýazyň. Na Forte. Men Corolla'na kän sürdüm. Onuň da bolny. Edil Kia Forte'ni gat kän sürmedim. Şondan zat diýip biljek gelle. Ýöne sürüp beren oglanlar da bolny. Kredit berenler ama Russiýada. Garşy da bolny şu maşynany. Köp berde Corolla'dan gowan mürli. Funksiyonçuklar var diýip. Ýöne ýene bir zat Toyota da bizde. Ýene Toyota ana bana mına mädir görürs. Forte. Radnoýjy aksat, inden Corolla'mız. Haýsyn saýlardyňyz oglanlar mut berse. Mut berse näme bolsa alyp gelýänler hem bolar bolyn. Imni şu iki maşynda. İkisama? İkisama Airbag çykmady çaksat. Corolla'ň sideniýeler has oğudan ýalyk bolup dur, hemem şolan kombiner sideniýe gelýär. Gat oğudan ana şol. Bu 1.8 mikilik mam? 1.8. Bu da izaham ikilik. Onun şu Corolla'larda 22'den 23'den soň ikilige milýänler. 21'de de S-Class'da ikilik gelýärdi, şoňa bir zat bar. İkiligiň zady biraz gatyrak eken şu Corolla'da. Le. Ne olanlar? 300 dolar tapaw diýär, palbon bulalaşarlar ona, eýsi. Ondan haýsyn saýlasaňyz, kim näme alsa da nesip etsin. 22 Camry bu täze zat kän görüp nu köne de görers olanlar ýyl täze. Näçe kän görsek şonça bolar. Wincode. Maşyn taýyn hiç çylçykda jok, armaly, sürmeli, 2 arma motor. Pakrişkalaram täzeje. 18,5 diýär. Isim alala şahsiýa. O skit geçecek diýdi. Jaňa berim. Tanýan men bu oglanlar. Wincode açyp çykýarym maşyny. Onu diýärsa mesele ýok. Skit gedip bolýar. Onu bir açyk çömdüra etmeli. Ýa. Açyk çömdüra etmeli. Men odan gören maşynamyň biri 25 Camry. Bahada 23.000 dolar. Görýäs? Wincode nähilke? Degim ýok. La boýady. Açyk göräm diýme ýok da göräm. Belki agyr degim ýok bolup biler. Belki hakykatdan hem degim bolmanylar. Polisiýa bir zat diýärmi? Wincode gördüňiz hem oglanlar. Açyk göräm ana. Sidene idealnja. Arsaca kene besprovodnoy zaryadkaly. Bizin kamız soda dur basım çykýar. Şnaşka oglanlar. Aýdaýyn, aktan hasa oglan snäşka. Köpsi galýa da, ak bolsun diýip ýöne. Ay satamdy diýär, şonal. Sak mene snäşkan saýlarym bulunur sürmek üçin. Bahada normal diýdim kaýdan mene. Jitaurum diýilýär, haýsas dogry daşyň oglanar. Maňam dolap zor YouTube kanala bar. Başda çykan abzor etdik. Ýani elýän şuňa ruçka çygarlyp durýar. Gallymasa da şunu asýaňyz şuňa galýar. Hop, soňam bitdi. Xitay maşynlar wagt geçmek bilen nähil bolar diýär. Ne olanlar şu bu sürülen 23 ýyly renk uğurlup durýar. Bu bärdenler laňardan Xitaydan alynanlar. Bärden dillerlerde bar radnoýak.
Plasmaslarının ýagdy. Zinciri yırtılan yeri var. Çoğu kocalarına hissat olmadı. 18.500 dolar diye şuna 4 paket demişler. Dubai'den anlamı ne? Tırada Camry görüyoruz. Hatta aylıgan şöyle endir 5,5 sekund ne olur yüzü çekin. Senin faracına diska. Mağam bir öz fanadı var. Sportçımız zat harlayanlar için. Hava bırakçık elekleri karanda joskrak. Bir belağı sistemi, ulu monitor. Bu da WinCode. TRDI diyorlar, nem son açık burada 3 köşe diyorlar. Biz TRD diyoruz. TRDI son alık burada da diyorlar o. Orslar. Neyse yesin kim alsa da bak 19.000. Odan cevap doğru ekan şu bir kere gözüme düştü bazarda. Parasını setkani ba. Şoňa da gato bale dediler da, men özüm bale dediler şoňa. Komisiyany 22-nji aý açyk salon edil rejadal bu ýol açyk. 88.000 geçipdir. Ýokluja. Aleykümselam. Baka näçe diýdiňem? 32.000 dolar bakada. Odan ölesin şey yapıyorsan. Akrışkalar yani öyle ki daha da ki näme diýler? Sessiz onka diýler, Michelin. Ama çalışsan Google. Bizde onlar ýaşkar ýok da. Bu da ýok. Ana olanlar. Narda grey diýler şuna. Nereden? Katodan renk. Bak 18.000 dolar ýöne lükluçadır bu. Start stop bam kan görülen. Yok yani. Esya plus 2 diýen şun komplektaçysy olanlar. Min koda açıp çıkıyorum. 18.000. Arzanam däle. Öne göre hem rol gazar ya. Men alanımda şol yok da. Sizene gazar ya. Men alanımda yok. Rejimler var. Men alanımda yok. Ana. Tamam yoklu çaba. Komplektaçysı menkiden bay bu. Menki prastoyca. Açıp çıkarıyorum dedim ne kilitlam. Odan renk yanar. Evet. Derden serseniz o ağ sener. Kologo da yok. Yani günü o ağ var ya. Odan renk meseleden. Ama aslında neyse versin. Tuman kalıcı oyupturlar. Hemen önkünü ilk sene bantır oyuluptur. Palta Camry. Baka 12.000 dolar diye. Renk Radnoy mamın? Radnoycu ak. İçine sersen, şu yerine sersen de bir poli. Paltalıgan bakasını 20 Camry'nin bakasını bilen dengleşaytdadır. 12.000'a taksi Camry atap poli olanlar. Amerika'dan ağır değildir, ağır poli 12 yöne. O da kıynarak bu var. Yollarda aktar gımmat olan sebeple. Bu at Amerika'dan köp alyanlar üçün
Kımmadarak geliyor da anne. 10 yaşa da yapıl veriyor normal zaten. Şeyler ana palta. Hoca tanıyor ona. Kargollu 2017. Bakada 10 yarım diye. Görüyor. Haber sofka terden septersen kim der? Ol sepmendirler. Radno yakma mı? Radno yakma. Radno yakken olanım. 100 ming da. 100 ming illa do. Kana sürülmen de hakikaten. Yok mana. Yok mana. Bir paçka açık geldi aslında oraya anladın. Salta kemi. Bu da yügöde yakınlıca oldu. Oğudan eken Radnoyca ak, bakad 13. Ne diyeceğim tabi yani nedir? Derdim, Lukluca o Haliçken ödem. Ana. Zavodskoy Luk zat olsa, taksi bolmat kolsa ona bolla. Yani taksida Luk aylanıp 173 min kilometrede doğru olanlar çıkan seyret kalıyor. Ve zavodskoyca zatlar olsa var ha. Meselede. Buğd ettiler kanseneri. Halicilen kanseneri gat ervedi işler o. Çünkü yesimde şunlar buğd giyir ama içine realne buğd. Bu bahçe edilen ne anlam kansener dahi öyle adam GLX. Orijinal GLX de olmamak malyon orijinal GLX emin de sebebi bir admış haluk matatta önkam ya kocadı muka. Yani yazılan komentarda uğrarlar. RX 350 2020 Mokur'dan geçiptir. Görüyoruz. Ne oldu kılıyorum. Ben koçu yazıklarım. Bakada 32 min. Sizce ne kızlar yasa o diye joysticklıcı. Korotça. Tanıcık zaten. Şu apıda da ne diyeyim ha? Ha o apıda öyle. O apı öyle. Halo, Roma. Luxury değil ya olanlar şuna. Nedir ultra luxury değil ya luxury. Ultra luxury var bir şey. İnganlarda akvalyadare. Lexus 350 2021-22 yılı. Radno isneşka. Oğudan isneşka. Ne mi diysen? 3 çarım motor. Raketa 63 bin mil. Ancaklar. Mantora mullo kan var yani buna mantor şunu yap kalsa da o. Famisi diyene, basi diyene kızlar yasa o diye. Boşu idin aksiyet kalar yok, kalagramı yok da. O da ultra da geliyor. Şu yesin bu 3 küçük bir isi vardır bilemem mi? İçine aromatizatör koymak gerek gelirler içerce. Kim asıl deneysi versin bakada 30 yaşlıydın mı? 30 yaşım da olur. Ay bakadam 3 parça, 3 yarım parçadan yürüye çıktı. Michelin pakrişkalar. Karşıda ancak zat almasır böyle. Kim asıl deneysi versin. Kia Carnival yine bir saniye 20 yaşı uğurluptur önüde. Yine mordodan alıp koyulan estice pul verilenir. Birinci klası SX Prestige 5 kamera. Короче. 3 yarım almalı ve sırmöl bas buna. Emme dahtadır olanlar. Sizce kızlar yasa oca rol kızlar ya 5 kamera. Verdi de fonksiyoner. Bose audio sistemi mesele yok. JBL'ın pesaydan nokta. JBL'ın gatay kovaytmasa pesser. Düşündünüz mü? Tayincaklar almalı. Opsiyon kovdat. Kim alsa da nasip etsin. Bakada 29 ya.
Siyanan yerini tutup bilecek maşinle biri sever. Siyanalın bakası madrakta bu var. Yana da onun 20 yaşı uttu. Win kod koymadın ha, win kod amıyor la. Ha? Ne? Kim alsa da nesi versin oğlanlar. Tədəcələr. Maşın vadara girem düydüm, çıkamda ona şun galak kolya. Gat ısı kremam çalyan o gündən oran krem. Beter derle diye der oğlanlar karoça. O da derlep gözüne diyem avoya karoça olsa diye. Ana şun gal maşın vadara oldu. Kiçerek videolardır oğlanlar ısı kova bırak gayret edin. Nespoza bir yarma 2 ay galdı onun salkın ya. Son 1 saat videolar yine gelip başlar. Sizin aydan maşınlarınızı görmedik olsam oğlanlar kat görmen. Komentarda belirlen innek maşinalar görürün. Bu maşinalar aslında o yıl təzələri gördük. İnneki de yılı könülər görürüz. Sonku vazar has arzan zatlar görürüz. 5.000 dolarlık, 3.000 dolarlık, 2.000 dolarlık. Karoç siz ne kadar olsa komentarda belirlen ya da başka vilayetin maşin vazarına gidip 5.000 dolarlık, 3.000 dolarlık görürlüyse gidip ondan belirlen komentarda. Nah şungal video like koyun, komentar yazın, dostlarınızla paylaşın. Kim näkil maşinalar selpör. Her birinize öz sen maşina almak nasip etsin. İnge sağ adam canınız sağ olsun. Davay, saman verin.